Türkmenistanyň regionlaryna paýta ýygymyna girişildi. Ýygymy büdjet edaralarynyň işgärleri mejburi çekilýär. 15-nji awgustda Türkmenistanyň käbir regionlaryna paýta ýygymyna girişildi diýip Türkmenistanyň alternativ habarlary neşri maglumat berýär. Neşir ýurdun içindäki çeşmelerine salgylanyp ilkinjilik bilen döwlet edaralarynyň tehnik işgärleriniň, mekdepleriň, çağılar baglarynyň, saglyk öýleriniň, hastahanalaryň, egirme dokma fabriklarynyň, öý dolandyryş edaralarynyň, poçta urluklarynyň, bank işgärleriniň we beýlekleriň paýta meýdanlaryna çekilen habar verdi. Türkmenabadyň mektepleriniň tehnik işgärleriniň her gün Farab, Sayet we Halyç etraplaryna paýta meýdanlaryna awtobuslarda ekidilýändigini, olaryň agşam ara ýygyna şähere getirilýändigini ta habar berýär. Mysal üçin men şu gün tutuş günüň dowamyny 5 kilogram ýygdym diýip Neşir Lewap welaýatynyň çeşmesiniň sözlerini getirýär. Maglumatda aýdylmagyna görä Mar welaýatynyň döwleti degişli 20 dokma fabrikanyň işgärlerinden ýygymçylary paýta meýdanlaryna ekidip getirmek üçin zerur bolan awtobuslary adam başyna 25 manat möçberini pul toplamak tapşyrylypdyr. Bu ýygynylan pulun kömegi bilen degişli transport serişdesiniň 10 günlük kredi tölegi tölenýär. Indiki 10 günlükde başga büdjet edarasynyň işgärleri ýola töläp, ödegini fabrikaň işçileri paýta atçykýar diýip tah ýazýar. Neşir öz çeşmelerine salgylanyp sentýabr aýynda muallimlaryň hem paýta ýygymyna çekilejekdigini habar berýär. Maý aýynda Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň gümrük gullugy Türkmenistanda öndürilen paýtanyň şeýlede Türkmenistanyň paýtasyndan taýýarlanan islenlik ýurdun önümleriniň ähli görnüşiniň abaşa import edilmegine gadagynçylyk girdi. Finçiler esasan Türkiýede öndürilen egin eşikleriň türkmen paýtasyndan taýýarlanýanyny, abaşanyň gümrük departamentiniň maý aýynda girden türkmen paýtasynyň gadagynçylygyndan Türk egin eşik kompaniýalarynyň hem gyýtaklaryň täsirlenjekdigini aýdýarlar. Türkmenistanda esasy ekrançylyk önümleriniň biri bolan paýtanyň we gallanyň plan borçnamasy her ýyl döwlet başlygyny tarapyndan kesgitlenýär. Ozalky ýyllarda ýyllyk paýta plany üýtgüsiz 1 million 50 000 tonna möçberine kesgitlenipdi. Paýta Türkmenistanyň dokma senagatynyň esasy çiğ maly bolup durýar. Ol Orsiýetde, Hytaýa, Günorta Koreýa, Türkiýe, Beýik Britaniýa we ýene bir näçe ýurda eksport edilýär. Halkara urumlar Türkmenistanyň öz paýta önümçiligine mejburi zähmet güýjüni ulanmagyny, şol sanly büdjet işgärlerini çekmegini ýergiderli tanqid edýärler. Abaşanyň türkmen paýtasyna girden gadagynçylygy 2016-njy ýylda Türkmenistanyň paýta meýdanlaryna mejburi zähmetiň ulanylmagy boýunça kampaniýa alyp baran Cotton Campaign toporunyň ardasyna esaslanýar. Bu kampaniýa hususan Özbegistany we Türkmenistany paýta ýygymy möhüminde mejburi zähmetiň ulanmagyna garşy iş alyp barýar. Cotton Campaign Türkmenistanyň gowuçy meýdanlaryna çağalaryň, muallimlaryň, saglyk işgärleriniň we beýlekleriň mejburi iş edilmegi ýaly faktlary uly alada bildirip gelýär. Türkmenistan daşary ýurtlara paýta eksport etmekde dünýäde 7-nji ýerde durýar. Sowet döwrüniň soňky maýlgynlyk ýyllaryndan başlap türkmen intelligensiýasynyň käbir wekilleri Türkmenistanyň paýta monopoliýasyna garşy çykyş etdi. Finçiler Özbegistan bilen Türkmenistanyň çakdan aşa mejburi paýta önümçiliginiň Aral deňiziniň gurulmagyna da täsir edenligini, ýönümiňe garamazdan onuň ozallar strategik ekin häsiýetlendirilendигini, Merkez Aziýanyň paýtasynyň Sowet goşunyny geýindirmekde uly rol oýnandygyny aýdýarlar. Türkmenistanyň resmi medeniýetini paýta ak altyn häsiýetlendirilýär. Ýön onuň önümçiligine ulanýan mejburi zähmet barada kelam agyz gurrun edilmeýär. Türkmen resmiýetleri paýta meýdanlaryna mejburi zähmetiň ulanýanyny ret edýärler.